السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيع المذنبين محمد وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي چين اترشق لنذ دعاي خير لنذ لطف كرم بلا قبول دبدا هم أنذ إيلو نتشرين دوس يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ oğul gıydığınız dünya ve ahir saadet gününmek yüzü aqlık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımızı emniyet edip, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden, dinimiz, dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Bayram ayı, toy ayı, Huday Teala kan toylu boliye hemmesini mübarek edip ağzı birlikte yaşasın inşallah. Bıgat harçlar edilip ulu milleti belledip kecevelep ulu halka belledilip de toy biraz tutuluya Huday erheleyin ağzını bir edip ulfette yaşasın inşallah. Bahana zar olmani kep gurrun idinni bolmani başardıklarından Hudayın hoşluğu vadip belkem ağzı birlik imanına yaşayacak bolsalar inşallah. Geleyliğin gözümüzün nuri ve başımızın tacı rahmeten lil alemin olan Muhammed Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 56. yaşında Uhud uruşuna, Uhud savaşına şehitlerin yağdayına geçiptik. Geçen hafta Seyyid-i Şuhada olan Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın gurrunu ve bir gecede Beyik Pek Allah kokladuğundan 3 tane şehitlerin gurrunu Huday kokladuğundan nova gurrunu edersin inşallah. Hazreti Hamza'nın gurrunu olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ceng Uhud cengi savaşı ma'rakesi savulşandan sonra kim bana Hamza'nın yatan yerini köküdür deyip Hazreti Hamza'nı göründen sonra قال sallallahu aleyhi ve sellem men ya'tini bi haberi Sa'd ibn Rabi' radıyallahu anh. O kulağasın biter bir içinde kan dersler var, biter bir ulqon haybat gurrunlar, himmet gurrunlar, gayrat gurrunlar, insanın zindigisine bereket, lezzet beriyen gurrunlar, Müslüman adam gayratı koyan gurrunlar, Müslüman adam özünün taşına aylanır yanık fikir beriyen gurrunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiptir, ey sahabalarım, Sa'd ibn Rabi'nin yağdayını taf bilecek adam yok mu içinizde deyiptir. Yani Sa'd ibn Rabi'i Peygamberimiz qavriyan olmalı.
kim şehitlerin arasını ağdırıp dündürüp barıp aylanyp gözläp Sa'd ibn Rabi'yi tap biler diýipdir. Sa'd diýen sahabany. Fa inni qad ra'aytu wa qad shurri'a fihi al-asinna. Peygamberimiz aýdypdyr. Men jeň meýdanynyň içinde gördüm diýipdir. Naýdany şoň ennamyna sokup çykarardylar diýipdir. Şonu men gözüm menen gördüm jeň meýdanyny diýipdir. Qad shurri'a fihi al-asinna. Naýdan uşlaryny şoň ennamyna tykyp itikläp kafirler diýipdir. Şoň ennamyny naýdan sokardylar diýipdir. Öýde şu tarraklarda da diýipdir bir görüp gaýsaňyz beriňiz diýipdir. Ahuwa fil ahya'i am fil amwati? Janyba maqam ya şehit bollu maqam bir kim görüp geljek şonu diýipdir. Sahabalar biri aýdypdyr, ya Rasulallah, men özüm gözläýin dip ýortu beripdir. Oňam Peygamberimiz ol sahaba Sa'd ibn Rabi'ň izinden gitmäke, eger Sa'd ibn Rabi' janyba bolsa, şoňa aýt, Rasulullah saňa salam aýtdy diýip. Bir. İkincisi aýt, keyfe tejiduka? Nähilli ýagdaýyň diýip sora men tarapdan diýipdir. Biri salam aýt, biri de näme ýagdaýda ýatyň diýip sora diýipdir. Oham ýanky sahaba ýortup şehitlerin aralarına aylany beripdir Sa'd ibn Rabi' tapjak bolup. Ol sahaba aýdýa, Rasulullah'ın aydan tarafına bardım gittim ve şehitlerin aralarını gözläp sinedip aylanyp dudum. İz merartu bihi sariyan ve fihi 70 zarba. Aylanyp durşuma Sa'd ibn Rabi'yi tapdım. Görsem on ennamyna süýür defesinden ta dawanyň etegine, aýagynyň etegine çeli 70, 60, 80 yara varmışdyk. Kılıç degipdir, naýda sokulypdyr, ok degipdir, ennam jany deşik. Ohan men onu qiýgyrdım. Ey Sa'd ibn Rabi' diýdim, maňa jogap bermedi. Edil bir aýyrlan adam ýaly bolup. Oham ýanky sahaba aýdýa, men aýtdym, inna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem arsalani ileyke. Ey Sa'd, Rasulullah meni sana iyi verdi diýipdir. Jany bolsa kepler diýipdir daş Rasulullah'ın adyny tutsa. Rasulullah meni sana iyi verdi diýipdir. Oham bol Sa'd ibn Rabi' uzakdan dem çekipdir. Rasulullah jan bamy hädir diýipdir. Jan sagmy diýipdir. Onna berki baran sahaba aýdypdyr. Rasulullah ba diýipdir, sana da salam aýtdy. Ve aýtdy, näme ýagdaýyňma habar iýber diýdi. Onna ol sahaba gow dem çekip ahyrky janyna aýdypdyr. Ala Rasulillah ve aleyhisselam diýipdir. Rasulullah'a salam bolsun diýipdir. Ve aleykumussalam diýipdir. Sana da salam bolsun diýipdir. Awwalana salamdan soň aýdypdyr. Ya Rasulallah, acidu rihal cennet. Barda Rasulullah ayt diýipdir, ey Rasulullah, cennetin iýsi gelýär burnuma, meşamama diýip ayt diýipdir. Emma men owamy da barda ayt diýipdir, Medineli haýan Sa'd ibn Rabi'. Odur Mekke'den gelen däl. Doğa Medineli sahaba. Emma Medine'nin adamlaryna da barıp aýdarsyň diýipdir. Rasulullah'a salam ayt, cennetin iýsi gelýär diýip ayt. Behiştin iyisi gelýär diýip aýt. Emma men owamy da barda aýt. La udra lakum indallahi taala in khullis ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve fikum şafarun yatraf. Owamy barıp aýdarsyň diýipdir. Ozol Rasulullah'ın ýanyna barıp gol berip wäde etdik, namusymy saklaýşymyz ýaly saklarsy diýip aýtdyk Rasulullah'ny. Owamy barda aýt. Janyňyz baý bolupdy. Rasulullah'ın kafirlere täwil berseňiz, kıyamatda ýakamy tutuljakdyr diýip aýtdypdyr. Oham güler ýüzi bilen jany çykaapdyr. Summa tabassama we mata. Bir mylgypdyr, gülüpdir, jany çykypdyr oham. Oham ol sahaba Rasulullah'a şeň öwürlik gelip, Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme bolun ýagdaýy habar beripdir.
Sa'd ibn Rabi' radıyallahu anh aydiye cennetin iyisini tapyan bu ovasını da şuurun aytdı deyiptir. Fera'aytu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem belki baran sahaba aydiye men Resulullah'ını gördüm istakbelel kıblete rafi'an yedeyhi kailen Allahümme alqa Sa'd ibn Rabi' ve ente anhu radin. Aham peygamberimizi gördüm kıbla bakıp iki kolunu götürüp Huday Teala'dan diledi. Ey bar Hudaya sen Sa'd ibn Rabi'a sen şuna sataş razı olun halında. Mena Sa'd'dan razı olun men benden daşı deyip şu yaqdaydısın ruhu çıksın deyip Resulullah'dan kıbla bakıp iki kolunu götürüp ümmeti olan Sa'd ibn Rabi'a haslap dua ediptir. Ey mümin Müslüman doğalla. Sa'd ibn Rabi' odal gurrunu geçti. Ol Peygamberimiz Mekke'yi Mukarreme'de ka deslap Medine'den 6 nefer barıp ve Peygamber olmalaysın. Bir de ovamızın adamları bilen amadegimiz bar aytip deslap 6 nefer varmadı mı? Şu 6'ın mı yeri haşi? Şu 6 cavan oğlanın mı yeri haşi? Sa'd ibn Rabi' Medine'den 6 nefer vardı. Sonra qiyil neçe nefer olupdu? 12 nefer olupdu. Şu 12'nin içinde de vardı. 3-cü yıl 70 nefer olup bardılar. Şonun içinde de vardı. Şol Sa'd ibn Rabi' şu. Näme Peygamberimize kol veripdiler? Namusumuz saklayışımızı yal sen saklar fidiler. Durun va'desine amel etmediler mi? Va'desinde durmadılar mı işler? Ahir canını çeliği, innam canı, okdan, tirden, naydadan, kılıçtan dolup, inni yıkılıp, inni yaramanını da yeni dili bilen nasihat bir kalıptırdı. Bunlar merde amalmıştık ki, bunlar harlap oturmayanmıştık ki, bunlar gürlap oturmayanmıştık ki, hak evliya deyip şılara deymeli. Hak Hudayi adam deyip şılara deymeli. Amal ediyenmiştikli, mertmiştikli, adammıştikli. Hakikat Allah'ın evliya diyenler adamları şey. Hudayin dostları şılar. Saf adamlar şılar. Önçeğe canı var, özünü ortağı okluğlu. Ahir inni canı yok da kıymıllat bilen akta. İndi dili bilen nasihat bir kalıptır. Elden gelen hayır iş bolmasa göngül içire yaxşı niyet yaxşıdır. Mahtumul Kakımı da diye, Mahtumul İşan da diye. Elinden geliyençe iş etti. Elinden gelmedi de anne. Yüreğiyle heveset kalıptır, diliyle aydık kalıptır. Obama aydın deyiptir. Resulullah'ına kafirlere tevil veraman deyiptir. Bir hikaye olup geçmeli atlar değil ha. Dinimiz baki elimizde. Saklayas mı? İhlas edmeli, himmet edmeli. Ey Müslüman doğalla, kan üstünde men durmayın. Bulan himmetini ödyan, bulan gayratını ödyan. Hi olmanı özümü, o bizire gayrat ki yok diyeyli. Asın bulcuk değerliyeyli. Hi olmanı Allah Teala'nın haram eden zadın etbercek bolsak, şılan yaşayışlarını gözüğün daleyli. Bilir nehil innam canları deşik bolup, yarık bolup da ahir demlerini de Resulullah'ı o Hudaya aşık bolup geçipdirli. Men bir azıcık nefsimin öğüne geçip bilmeyecek bolsam, bulmadı ahim deyip özümüz oturan yerimizi özümüze hıcalat vereylin. Ola kon nasihat vereylin. Özüme de ay diyen, o siz doğulları nasihat deyip ay diyen. Hiç utancı yok ki adam bilen gayratını ödden, şulan gayratını yağda salıp özümüze hıcalat versek, özümüze gayrat versek hükmen kömektir. Bular bereket eye sahim. Bulan gurrunun bereket çok ya adamın imanına karşı. Nur çok ya bulan gurrunun. Adam Hudaya karşı yakin bolası geliyor. Bulan gayratlarını dağ diyenin Qayımlıqda bir ma'ruf da misal vurulya dağa. Dağın üstüne yağı verse, qar yağı verse, yine daşlar füşye. Bular füşyük değil. Bular beyle bir füşyük değil bular.
Dağ katı diye dağdan gayın bulan duruşu. Dağa yağın yağı verse, qar yağı verse ofurlu veriyor. Bula ofuracak değil bula. Yıldızı ediplikte misal vuruluyor. Yıldızın ne kadar edibiken milyar daha yıldız var hiç kayıtı medarından çıkanakta. Tamam özünün bernamesi ölen var çakışman çıkıp böyle. Yıldız bulan edibinden alacak. Bulan edip dağı Hudaya peygambere koyan edibinden yıldızlar örtü angalıp oturacak yıldızlar. Ayun angalacak bulan kalplerinin nuruna. Ayunun ne kadar yaktısı kan perişteler angalacak şulan nefslerinin pektiğine. Arasadığına akıllı insanla bilen himmetine angalmalı. Sen minne şulan himmetinden ders almalı. Sen minne şulan gayratından ders almalı. Ahirki jawrunda den geçeyni ham görüründen. Hazreti Sa'd ibn Rabi' ağacık ömrünü zahmet çekti, vaadetine vefa etti. Ahir canını çeli Resulullah'ını saklap, Resulullah'ın hayır duasını alıp hususi duasını alıp ruhu cennete kaşın uçup gitti. Şun adına ne mi diyecek? Hazreti Mevlana'nın bir beytini okuyup şun aydiyan gurrunuşu aydıp onun üstünden geçeyin. Nur-i bahaki pehluye dünyayı dun, şiir-i safi pehluye cuhayı hun. Huday Teala heyvanı ve insanla hafan içinden, kanın içinden süt çıkarttır değil mi? Necasatın içinden, kanın içinden arasıca süt çıkıyor. Bu şey hafa olan dünyanın içinde, harama bulaşık dünyanın içinde, necasata bulaşık dünyanın içinde, zulmü bulaşık dünyanın içinde, ağzalılığı bulaşık dünyanın içinde, tamam darganaklığın içinde de şol süt necasatın içinden saylanıp çıkışıyanık, kanın içinden çıkışıyanık, şu harama bulaşıklı dünyanın içinde de nuru ilahi kan gözeten tafardır. Nur-i baki pehluye dünyayı dun, şiir-i safi pehluye cuhayı hun. Hafan içinden, süydün içinden necire, hafan içinden, kanın içinden necire takamlı süt çıkıyor. Dünya hafa oluptur, dünya necasat oluptur, tamam haram karlık oluptur diyeceksin de içinde nur var yalfıllap durun. Bunlar saylap nurun içine çünüp dünyadan geçip gitiptirler. Ama bir ihtiyat ay giri versen süt saylap bilmersin, nur saylap bilmersin, halal saylap bilmersin. Ona bulaşık gitme olar hafa bilen kanın içine. Bunlar süydünü saylap, halalını saylap, şuna çümüp Hudayın rahmetine qarq bolup günün geçipdirler. Geleylin ikinci şehidin görürüngene. Çon Uhud uruşu tamam bolly. Resulullah'dan Hazreti Hamza'nı gördü. Hazreti Sa'd ibn Rabi' barada görürüngü bolly. Emma üçüncü. Ve faqadu na'ş Hanzala ghasilul malaika radiyallahu anh. Sahabalar Hazreti Hanzala'nın mübarek cesedini tapmandırlar şehitlerin arasından. Hükmen gurrunun eşitensiniz bun hakikat cayişon Hazreti Hanzala'nın. Dakik gurrunun eşitersiniz bun. Hazreti Hanzala'nın mübarek cesedini tapmandırlar şehitlerin arasından. فَتَفَقَّدُوهُ فَوَجَدُوهُ فِي نَاحِيَةٍ يَقْتُرُ مِنْ جَسَدِهِ الْمَاءِ. Onun gözlettirli sahabalı anır verin. Görseli bir yerde du, Hazreti Hanzala yatı, şehit da, innamından su vakıptu diye. Yağın akı, içmeyene su tafanakla. Ama Hazreti Hanzala'nın sünün su vakıptu diye. Su vakıdan adam da yok. İçmeyene su tafanakla hadir. Hazreti Hanzala kim? Hazreti Hanzala şehit bollu da şovun. Öten akşamtı toydu. Uhud uruşu giycesi toyumuştu. Cemile dipten anası varmış. Kana qad tezavvaca Cemile ve umruhu 20 ve qila aqallu min. Hazreti Hanzala 20 yaşındamıştı. İzdivac edenine. Bir neçe rivayette 18-19 yaşındamıştı. 20 yaşında cavan oğlan toy giycesimişti. Ve anasının yanına elçek giycelerinmişti. فَاسْتَأْذَنَ رَسُولَ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ اَنْ يَب۪يتَ عِنْدَهَا. Oham Hazreti Hanzala cavan sahaba Resulullah barıp icazı alıptır.
Meňe gelini şuun getirjek gülleri maňa ejazat berseň men Uhud urşundan galsam denanamyň ýanyna bolsam jeslaqy giýjek diýipdir. Peýgamberimiz tüýs ýürek, ak ýürekden ejazat berýän galaga diýipdir. Hazreti Hanzala denanasynyň ýanyna bolupdyr. Şo giýjäni geçirýär. Erti namazy Medine-i Munawwarada okuýar. İni şemmewün Uhud urş bolan güni şo. Erti namazdan sonra yine öýe girýär, gusul wajib bolýar. Hazreti Hanzalaga. Oham düşewünde yatan yerine fesemi'al ha'i'ata. Fesemi'al ha'i'ata ya haylallah irkabi ve huve junub feharaca ve lem yagtasil. Oham düşekde yatan yerine bir ses eşitipdir, bir jarçy qyğırýanyň meýir qyğırypdyr. Her kim Hudaý üçin aty bolsa çapsyn Rasulullah jeň meýdanyna diýipdir. Bir kefi eşitende innamy dyglap, gusletmäni ýetişmäni, bir neçe rivayatda zerihi donuny geýmäni, qılıjynyň da qynyny, şemşiriniň qynyny, qilafyny almany, şodur şunu denanyny ýet atym teýýarly diýip atyny mene kana şodur şuna Uhud dağa gaşyn gidipdir. Aham faqala sallallahu aleyhi ve sellem barşyny da şehit bolupdyr. Aham peýgamberimiz aýdypdyr: "Wallazi nafsi bi yadihi laqad ra'aytu Hanzalata bayna as-samai wal ardi tughsiluhu al-malaika." Ey musulmanlar! Yani bariyasa şuurunlardan. Rasulullah amd etýän Hudaý Taala bilen nipdir. İki hakikat gözüm menen gördüm diýipdir. Göğüň menen ýeriň arasynda perişteler cennetin suwu bilen Hanzalany ýuwup tuýdular diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem fes'alu ahlehu ma şa'nuhu. Peýgamberimiz aýdypdyr, şoň zenanaty Jemileden soraň diýipdir. Näme şoň ýagdaýy wady? Nämeden çürin perişteli ýuwdy kan bileýliň şonu diýipdir. Oham gelip zenanasından sorapdyr, zenanasy aýdypdyr: "Haraja ve huve junub hina sami'al ha'i'a." Oham Hazreti Cemile aýdypdyr, düşekde ýatydy, gusul wajib bolupdy, bir ses eşitdi, "Ey Hudaý üçin atla adamly uğran" diýdi, "Gusletmän şodur şuna çykyp gitdi" diýipdir. İşte mun sünni birimi gurrunu deyli, oham peýgamberimiz aýdypdyr, "Felizalika ghassalatu'l malaika." İni haram bolansaň ferişteler onu ýuwdy, mübarek jesedi ini haram bolup ýatmasyn diýip. Oham häzir dersine girmäk bir bolan waka bolupdyr. Barakallah Hazreti Cemile. Zinanasy waqad arsalat qabla zalika ila 4 min qawmiha. 4 tane erkek adama barıp öz owasynyň ulqan adamlardan çağırıp yüzüne perdesini örtüp çadyryny çekip, ýalygyny çekip, çargadyny çekip nämes bolýan bolsa aýdypdyr. Ötün akşam Hanzala maňa ýakynlaşdy we gusulle wajib boldy diýipdir. Siz kawmym şaýat bolun şoňa diýipdir. Oham bu würrüň galypdyr. Oham soňra maňa garyndaşlary, zenanalar aýdypdyr. Näme etdiň bolýaby diýipdirler. Näme diýip şaýat tutunnyň öz ohawan gördi adamsyny Hanzala men ýanyma ýakynlaşyp gitdi diýip aýdýan diýipdir. Näme şaýat tutunnyň diýipdirler. Onna zenanasy aýdypdyr, ötün akşam diş gördüm diýipdir. Ra'aytu ka'anna as-samaa furijat fadakhala fiha Hanzala thumma utbiqat. Ötün akşam dişimde göňler ýarlyğa Hanzala uçupdy göň öwdenine, bärtinden göň ýene ýaflýa diýipdir. Ha adamym şehit boljak diýip şoňa ýordum diýipdir. Oham mundan oglan galsa, erti kun maňa harama ýaplamasynly diýip Hudaý üçin şaýat tutundum diýipdir. İmanlik maňa diýmeli, mert diýiplara diýmeli. Haya etmeli ýerde adam haya etmeli. Haram işetsek bolsa adam haya etmeli. Näme diýip hakyň içinde haya etmeli. Bular hak aýtmadan çürem, haya etmän kenarda goýýanmışdyklar. Erti kun biýabrayçylyk bolmasyn diýip hak aýdýanmışdyklar. 4 adam şaýat tutunup, ötün akşam adamymy gusul wajib bolupdy, ýakynlaşypdy. Oglan alam bolsa, siz şaýat bolun diýip şowuny aýtypdyrdy. Oglanna galypdyr, Hazreti Abdullah ibn Hanzala
Sonra bir evliya adam dünyaya geliyor. Resulullah'ın gözü bilen görýän bir çağa dünyaya geliyor. Sonra ulanı da iftihar edip aýdýanmışdyk. Perişteleň ýuwan adamsynyň ogly da men diýenmişdik. Hanzalaň ogly men diýenmişdik. Yeke azajyk üstünden ders alaýly ahyrda da ýanky Hazreti Cemile merde amal we merde meýdan bolan Hazreti Cemile radiyallahu anha da gurrüňine dert inşallah. Muňsynyň geçiksen gelişiksiz gurrüňle bolmaz ahim. Deslap ey mümin musulman dogallar. Şi imanly evliya adamlaryň Resulullah'ın yarlarının haysi birini gurrun etsin. Şin bir kafi ki musulman adamı. Şin haysini gurrun edin de iman çoğup duşulan gurrunlarının. Haysi birini gurrun etsin. Ay bana şunu dert bol yok deyip yatı vermeli. Başka adama vaaz gerek değil. Başka bir nasihat gerek değil. Haysi birinin gurrununu versen canının malının tamam geçigili. Hudaý menden razy bolsa bolýa, yaradan qadir Allah razy bolsa bolýa dip munharif bolmany, oqulugyn ger. Ýoldan çykmany, azman, tozymanlarly täjjahny çykýança. Kan adamlar bar. İlle näme gezip be, toýundan soňra aslan musulmançylygyny ýadyndan çykarpdyr. Toy sebep bolupdyr, bir kulli tamam ütgesin. Kan adamlar bar, musibat ýetişenden melek ütgeýärler. Ya denanası, ya adamsı, ya enatası, ya oğulğuyda ayrılıptır. O da bir namazı edebi varmış ki mümkün yadından çıkarttır. Ya bir neçe insanlar var, malı mülkü yetişenine, o da 50 nama adam, malı mülkü artıptır. Hudayını yadından çıkarıyor. Ya danışkağa geçenden sonra, o da 50 nama doğalı edepli, ya bir işe viriptir, ya danışkağa geçiptir. Eger önkü doğalar, musulmançılıklar, imanlarını yadından çıkarıp var ya. Günne yadından kärrek çıkarıp var ya. Açıqra aýdyň. Namazda imkan okulyan haýsy sura? Sure-i Fatiha, Alham. Her rekatda da okulýa. Her namazda däl ha. Her rekatda da okulýa. Sure-i Fatiha'nın içinde men gurrun tefsiri verecek däl ha. Ýöne men aýtmasam boljak däl. Sure-i Fatiha'nın içinde birje doga bar. O da näme? İhdinas siratal mustaqim. Hudaýa men ak ýolda sakla. Şonu her rekatda hemişe okyp dursa. Hudaýa men ak ýolda sakla. Ýokary galyas ýene-de. Hudaýa men ak ýolda sakla. Ýokary galyas ýene-de. Hudaýa men ak ýolda sakla. Rasulullah aýdypdyr. Alham okulmadyk namaz bolmaz dipdir. Ýokary galyas Hudaýa men ak ýolda sakla. Ýokary galyas Hudaýa men ak ýolda sakla. 80 ýyl ber okypdyň, 800 ýyl okyagy ýene alham baýa okulmaly namazyň içinde. Näme dip? Hudaýa men ak ýolda sakla dip dilek durmaly. Toy sebepli azamaýyn, musibat sebepli azamaýyn, pul sebepli azamaýyn, ýoldaşym sebepli azamaýyn, ilwun sebepli azamaýyn. Ya başga bir dünýäň agym dönümi bilen azamaýyn. Inti qyssaga düşemde azamaýyn, müşküle düşemde azamaýyn, işim oňmany azamaýyn, ya işim oňa berenni azamaýyn dip daim Hudaýdan dilek durmaly. İhdinas siratal mustaqim. Hudaýa bir ak ýolda sakla wer dip. Tähat seneteli janyň çykýança. Ey musulmanlar, biler Resulullah'ın şagirdinin gurrüňi, o da Allah'ın kelami, ikisinin gurrüňi. Musulman adama mundan aňyrda näme ders bolmaly? Musulman adama mundan aňyrda näme zat ütmeli kalbynyň içine gaşyn? Näme zat girmeli mundan aňyrda? Tähat jannetçeli ola merde amal, o da Allah'ın kelami. Bular ahir jannetçeli munharif bolmandylar. Ütkemendirler. Müşküle düştük dip sert bolmayanmışdyklar. İkilenci ders almaly zat Hudaý wa'desine durýa. Bi Hudaýyň ýoluny biraz zähmet çekdi Hazreti Hanzala. Hudaý Taala nämetdi. Bütün älen jahana sabit edip lap innamyň suw aktyryp goýup perişteleri ýuwdurypdyr. Hey bir derece Hudaý üçin bir zat etmeli. Hudaý adamy doňdur goýar mykam? Innemen etberer mykam? Hiç puç eder mykam? Adamdyr hiç puç etjek.
Allah Taala'nın dergatıdır şuna rahmet. Hudaý üçin etseň da Hudaý boş goýjakmy? Hudaý üçin gymyllattyrly, perişteleri iýetdir. İn haram yatmasyn diýip. Ýoksa şoň jesediň ýerine tegine girjek. Hamany bir pikirimiz bilen ýuwulanda näme, ýuwulmanda näme? Ýok, Hudaý takrim edýär ony. Hormat goýýar. Üstüne oturup pikir edip özüme galan dersini alıvereyli. Üçüncüsü kysgarak geçeyin. Ey musulman, içeriğini düşündür. İçeriğini açıklap ayt. Dostlarına açıklap ayt. Şu iyini halallık uluqan mesele olmalı. Şu arası gezmek uluqan mesele olmalı. Şu arası gezmek uluqan mesele olmalı. Hazreti Hamza'ni Resulullah yuman caylan diptir. Tamam şehitleri yuman caylayali. Näme dip? Şehida ennamini yer iymiye, qurçuq iymiye. Kıyamatta şu qanları bilen turar yanak. Bizim mezhebimizde de şehit diýäniň yumellerden şodur şuna janaza kılıp caylanýar. Şehidi yuwulmaýar ki Resulullah yuwdurmaýarmyşdyk şehitleri. Emma Hanzalany yuwulupdyr. Ey nagat Hudaýyň hükmü bayat ýürýmeli. Allah'ın hükmü bayat ýürýmeli. Hudaý in haram bolmalydypdyr. Hudaý pak bolmalydypdyr. Arasy bolmalydypdyr. Ýoksa şehidi, o da Hanzala zinanasyna bir gaýdan ulukun derece. Perişteleri iýerdir, in haram yatmasyn diýipdir. İnsan eger fakat öýüne wodallasa, eger fakat egin maşyna wodallasa, fakat egin maşynyň utusyna wodallasa, fakat üstüniň atyryna ýetişse, fakat üstüniň gelişigine ýetişse, öýde in haram gelip berse, gelişermäý. Öýde napak gelip berse gelişermäý. Öýde dehret diýen zat, bizir zatlary bilmäni, daşyna wodallan bolup gelse gelişermäý. Hiç gelişmez. Öýdüniň ruhuny napak edip, öýdüniň kalbyny napak edip gelse gelişermäý. Hiç gelişmez. Önçek adam özünü paklemeli. Özünün insaniyetini, nuraniyetini paklesin. Ohum da şerik çıksın da. Ohum çıksın öýdüň içine, ohum çıksın evin maşyna, ohum çıksın da şerik. Dünya boýunça insanlary meşgul edipdir, daşarysyna wodallamaly, üstü başyna wodallamaly, öýüne wodallamaly, özüne wodallamaly, kalbyna wodallamaly, ruhuna wodallamaly. Näme diýmeli? Yo men ýüregim pak diýip oty. Yo men ýüregim arasda diýip oty. Asly ony inden atdym, ähemiyetli beren at. Hulasa Hazreti Hanzalany perişteleri ýuwdurypdyr Hudaý Taala. Näme diýip? Paklyk, arastalyk Hudaýyň any muhim mesele. Allah Taala'nın buyruğu bayat bolmaly. Yo men arasda bolmayan, men napak gezjek, men dehretsiz gezjek, men in haram gezjek, o gezsin näme. Bir gün oňda jezasyny, oňda azabyny çekmeli bolýar adam. Hudaý Taala'nın hükmü bayat bolmaly. Emma Hazreti Cemilan gurduny, qysgaja geçip barýan. Dersiň üstünde kan durduk diýmäýliň maňa. Bizle ders almajak bolsak manasy bolmaz onda. Emma Hazreti Cemilan gurrunna. Şu zamanyň denanalaryndan baý bolsa döwreginde bir ýabry ederdiler Cemilany. Utanmaýanmy, hyjalat çekmeýänmi diýip. Emma bir günah etjek bolsa, meselen bir denany günah işetjek bolsa, oham gapdalnaky musulman ha, Hudaýa imanym ma diýen ha, kilas Qur'any gatnap bilen denany ha. İnnişi zenany günah etjek bolýa, ýani boýdoşlaryna ýa hemsaýalaryna men utanýan da gapdalnaky leýle zenanyla boýdoşlar näme diýe? Näme utanyp diýe? Palan ahundan utanýanmy diýe? Palan ağandan utanýanmy diýe? Utanma boljakmy diýe? Näme boljakmy diýip şoň ýüzüni ýyrtýar da haram işden çyryp. Emma meselen giýinrak egin maşy ýekmişdik, ýa arasaja toý tutjakmışdyk, onu utandyryp ýawry etip barýar. Müslüman adamına bolmaly ýagdaýa däl. Murad ema nasihat buğdu guftim, havalet ba Huda kerdim raftim diye Hazreti Mevlana. Bizim manzurumuz Hudaý üçin nasihat aýtmak. Müslüman adamın kalbini beýik Allah Taala we Resulullah'a iman ba adamy gelişikli ýagdaýa däldir. Bir adam günah etjek bolanna, ay men palan ahundan, ya palan hacdan, ya palan nädemden, ya palandan utanýan niýede şu günah etjek bolýan, ýerli ýerden şonu waswas etip, ahir şoň ýüzüni ýyrtýarly. Emma bir sogap iş etjek bolsa,
Abdal näkile he utanmaýanmy? Hyjalat çekmeýänmi diýip şonu utandyryp şu soga bişdenni goýýaly. Musulmanyň bolmaly ýagdaý däl. Hazreti Cemilany özde Hanzala maňa ýakynlaşyp gitdi diýipdir. O sülle wajib boldy diýipdir. Oglan alam bolsa Hanzaladandyr diýipdir. Oglan alam bolsa Hanzaladan we nikahdan galdy diýipdir. Haram galamak diýipdir. Derrew şahyat tutunypdyr. Haya etmeli yer Hudaýyň beraberine bir adam haram etjek bolsa yüzünden su aktyrmalydyr. Halal iş etjek bolanda utananşyk bolmak şeytan we şeytana meňdeş adamlaryň işidir. Yine 8 daqiqa wagtymyz bar. Inhe Hazreti Hanzala da gönünüp gitdi. Näçe ýaşynda? 20 ýaşynda. Perişteleri ýup cennete täwül berdiler. 3-nji şehit Medine'nin qarisi olan Hazreti Mus'ab qari. Mekkeli emma Rasulullah jan özi Medine barmaqa evvel Mus'ab qarini berdi. Medine'de Mus'ab qari diýip ma'rufmyşdyk. Mus'ab muqri de diýenmişdikle, Mus'ab qari de diýenmişdikle. Kim şu Mus'ab? Mus'ab Mekke-i Mukarreme'de iň awadan oglan, iň pully oglan Rasulullah jan özi aýdypdyr. Medine'de Mus'abdan awadan oglan we Mus'abdan saçy awadan oglan görmedim diýipdir. Hemişe saçy ýagly awadan oglanmışdy. Aham soňram dogan garyndaş inatasymyndan aýrylyşyp bir imana giriýär. Hazreti Mus'ab ibn Umayr radıyallahu an Uhud urşunda da şehit bolýar. Medine'de kän adama Kur'an öwreden sahaba. Rasulullah jan Mus'abi berdir. Bar Medine menden önce İslam ýaýrat diýipdir. Kän adama musulman eden sahaba. Kän adama Kur'an öwredipdir. Aham Rasulullah jan Uhud urşuna tamam bolup şehitlerin arasından bir ýaka Mus'aby görüpdir. Aham bir kefenjik parça barmışdyk. Hazreti Mus'abyň üstüni örtüň diýipdir Peýgamberimiz. Aham sahabalar men örtüpdirle, ýüzüni örtüpdirle, aýagyna ýetmändir. Ayağına çıkıptırlı yüzüne yetmeyendir. Näjire pully oglan, näjire awadan oglan, näjire gelişikli oglan, minniýän oglan, Hudaýyň ýolunda Allah Taalaň razyçylygynyň üçin tamam zatdan çekip inni innamyny uklamagy kefen tapylmandy. Rasulullah jan aýdypdyr: "Guttu ra'sahu waj'alu ala rijlihi al-izkhir." Parçany, kefeni yüzüne çykyň, ayağına izkhir diyen bir ifilci ot bağmıştık şonu oklap caylagan deyiptir Hazreti Mus'abi radıyallahu anh. Yeni bir sahabalan gurrungi Kadir Gecide aydıptı qisqacık onuna geçirin izinden qisqacık dersin aydıp tamam ederine. Hazreti Abdullah ibn Cahş Hazreti Hamza'nın yegeni daisine çeken Hazreti Abdullah Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ikisi jeng meydanına gel dua edeyim sen amin deyipdir. Hazreti Sa'd dua edipdir. Ey bar Hudaýa, şu Uhud urşunda men öwümden bir daýaw kafir çyksyn deyipdir. O meni vursun men onu vuraýyn deyipdir. O meni öldürjek bolar, emma men onu öldüreýin deyipdir. Hazreti Sa'd dua edipdir. Men onu öldüreýin, eline kılıcını atyny alaýyn, utaýyn şonu deyipdir. Emma Hazreti Hamza'nın yegeni Abdullah ibn Cahş näme diýipdir? Meni dua etjek sen amin diýipdir. Bolýar diýipdir. Ey bar Hudaýa diýipdir. İşte jeng meýdany bolar, men öwümden daýaw kafir çyksyn diýipdir. Oham urşmana duraýly. O meni ursun men onu uraýyn diýipdir. Oham o meni öldürsin diýipdir. Men dogdugmy kessin diýipdir. Burnumy kessin, kulagymy kessin diýipdir. Şonu düzük goýsun diýipdir. Oham men ruhum asmana çykar we sen Hudaýa aýdarsyň. Dua edýätilaha. Ey Abdullah ibn Cahş, näme sen burnun kesildi, kulagyň kesildi diýip aýdarsyň? Men aýdaryn, ey bar Hudaýa, sen ýolunda kesildi da, Rasulullah'ın ýanyna kesildi da diýerin. We sen Hudaýa aýdarsyň, sadaqta, dogry diýen bendem diýip aýdarsyň diýipdir. Aham şehitlerin arasynda görüpdirle, laqad ra'aytuhu ahiran nahari ve inna anfahu ve udnuhu lamu'allaqan fi khaytin. Uhud urşunyň ahyryny görüpdirle, yanqa Hazreti Abdullah ibn Cahş we Hazreti Hamza'nın yegeni Rasulullah jan şolaň ikisini bir gabyrda jaýlapdyr. Hazreti Hamza bilen yegenini ikisini bir gabyrda jaýlapdyr. Öýleden soňra görüpdirle Abdullah ibn Cahşyň burnuny, kulagyny, dodugyny bir naha düzakana gapdan oklap goýupdyrlar. Tesbih düzen ýaly. Dogasy kabul bolupdyr.
Hazreti Abdullah ibn Jahsh Hudaý ýoluna dogdugum gitsin, burnum gitsin, kulağım gitsin, düzülsün diýipdir. Aýdaşyda bolupdyr, dogada kabul bolupdyr. Kysgaçyk 3-4 daýga dersini aýdyp tamam edeýin. Akıllı, pikirli insan, kulağas näme diýänime. Şu zamanın içinde, gelüýüz zamanymyzda. Tamam insan refahda yaşayan zamanı. Men hor, men çörügüm tapamak, men gariplikde yaşap berýän diýenne, soğucak yerde, kışını kızgın yerde, o zamanı oraya kän hoşlukda gezip be. Imma insan mana razi bolmany, ol zindigi tekrari bolup gowgulagasyn. Zindigi tekrari bolup ýürek jaýlaşmany, ay bir mahbarada aleyn, ay bir adam efsurde bolmaly ki, öýüň içinde dol ýatyp turjak bolsaň adam efsurde bolar ki dip haramyň üstünden hoşluk tapjak bolýar. Oham mahbara aliye ya bir haram zatlar gözlep gülüp oğlum şow bile nämeden çürüm hamana bir görüň efsurde bolmalylardan hoş bolmaly şoň menen oham oňa giriýär inni mundan soňra iki ýoly bar maňa giriýär öwrenşipdir tamam garaňkylyga tamam zindigi şoňa bulaşyp ahir dünýeden geçýär bila Hudaý saklasyn emma biri bar şoňa öwrenşipdir arasynda mejlise gelýär arasynda nurani görüňleri eşdiýär arasynda Allahyň kelamyny eşdiýär ah bilye. Ol görüp birin nidahatı karanqılıkmıştık. Darganıkmıştık. Bidirekmiştik. Hudaýdan daşalıp gelmiştik. Oham bükulli terk etdiye. Gönünni. Yoksa da bir näme diye eşdiye bilye. Öýüne barynda denanyny tonyýa onu aýyrmaga. Dostlaryny tonyýa. Boýdaşlaryny tonyýa. Döwrenäkilerden tonyýa. Ýene öňkü karanqylygyna girmäge razy bolup ýaşaýar. Oham öz gönünni şoň menen hoşlaýar. Ta 1 ýyl 2 ýyl içeli. Ine maňa da öwrenişýär. Oham näme bolýar? 199 şamanyna ahunjallary sataşyp näme diýerler? Ahun biz howsala bolýar. Ahun biz öýümizin bereketi ýok. Tamam refahda ýaşap besýär. Emma öýme girimde dark ýanny. Öýme girimde lezzet tapamak diýe. Hemme zatda ba öýümde. Tamam refah hoşlukda ba, emma öýümden hasta bolup durýar. Näme diýip zindigi bir de tekrari bolup dur diýe. Näme diýip tekrari bolýar? Hudaý çyllyk ýok ýaşaýyşda. Zor hoşluk tapjak bolýar, o da bolmaýar. Rahatlyk hoşluk tapylwaty. O da ýerde Allah diýmek bilen, Hudaý agzalmak bilen, Hudaýyň diýenini etmek bilen, Allah Taalaň aşky bilen, Hudaýyň muhabbeti bilen, halq pendarand eşret mi konand, ber hiyali perhut ber mi konand. Hazreti Mevlana diýär, kän adam özüni hoş geçirýärmi qadiýe. Habar ýok, qanatlaryny kesip asmana uçmany özlerini otogyň içinde zynnan etip gününü geçirýärler. Mahbaraň daşynda, aýnaň daşynda, boýdaşynyň dosynyň daşynda özüni zynnan etip geçiripdi. Ta dünýeden geçýänçe. Eger asmana gaşyn çykmalylardan, her haramdat gözläp, haramdat eşitip, qanatyn kesip, asmana gaşyn uçmalylardan. Şeýtirip özüniň ruhuny bir dünýede zynnan etdi. İşte de kabrda da ýene zynnana gaşyn girmeli, küsünmek diýilmiş. Emma şol insanlar bir jogun Hudaý üçin oturşan bolsalar öýlerine, bir jogun haramyn aýryp, üýüşip öýlerine Qur'an okudulsa, öýler bereketden dolardy. Zindygisinden lezzet alardy. Zindigiler tekrari bolmardy. Zindygimizden hasta bollyk diýmerdiler. Hudaý Taala iman ahabreyden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala galplarymyzy we eýlemimizi nur iman we bereketten dolu etsin inşallah. Hudaý Taala içerlemizde mehabbet bersin. Zor toýla bolwaty. Hudaý agzy birlikden aýyrmasyn inşallah. Emniyetçilik, parahatçylykdan aýyrmasyn inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Falaq Nas hoş okuýaýly, ohum bütünleň ruhuny bagşadyp, ilgun watanymyza dua edýär inşallah. Okuýaýlar. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hüseyin can ahun ilahi amin. Adan çimez hem täze ahun inşallah dua kabuldur can Hudaý. İlahi amin. Amin can Hudaý. İhlas bilen içerde daşarda kulak asyp durallar. İlahi amin. İlgun watanymyza dua et. Amin can Hudaý. Agzy birlik, iman abreyden aýyrmasyn. Marizlerimize şafa, musafiratda, gurbatda, hytmatda, müşkilli dogaly hemmelerine dua edeber. Allah Taaladan gaty umydymyz kändir, kabuldur inşallah dogala.
Amin can Huday. Amin ya Mujib. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. İlahi amin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarına da yattan çıkarmam. Barakallah.